Jagazlar gaty kän adam. Aý Melek. Gitdä daş taýdan gürläp durkam. Alla näme gyz boldy makam bu daň daň diýdiňiz daňdy mana. Günaýdyn ertiriňiz haýyrly bolsun gowmy ýagdaýlaryňyz. Hemme kişi gelipdir maňa jaň edýärler geleňok geleňok indi bardym. Gyňaç daňdymda ahyr näme edeýin. Ine. Mekge bir tarabyndan tutdy, men bir tarabyndan tutup bir zat edip daňyşdyrdyk özümizçe. Gideýli ýörme, aý Melek ýör gyzym. Meluş, bol. Görüşeris akalym, günüňiz haýyrly bolsun diýip açdym, uýup, gülbärek. Günüňiz haýyrly, bereketli, rysgally bolsun. Gelişipdirmi, gelişmändirmi onam ýazyň akalym. See you. Sen maňa dileg et käbäm, Dilegleriň bilen ganatly guş men. Asman zemin gapyşan çagy, Seniň dilegleňden tapýaryn yş men. Sen maňa dileg et käbäm, Säherde sabahda, şamda şapakda, Seniň bilen hiç hor. Başlatdyňmy? Hawa. Şul somsalary Merjen joram edip berýär maňa. Şu maňa nähili etse-de, size-de şon ýaly etýär. Bu etlimi, otlumy? Şol käde ötsen, bölüp gör. Ha, kädeli eken. İçine Gowy de. görýän. Bismillah. Düşün. Stoýanydygyny görkezjek bilen Batyr. Men ökde däl. Gat, gat. Gat, gat akylyň. Seret nomerini dilden aýdyp geçeýin. Nomer aýdan toý hudaý bolşlar ýalak aş beren näme lýuboý zada-da Merjen edip berýändir. Nomerini aýt Batyr. 62-lik 03 77 11 Hawa. Tiktoga toý saçaklary diýip girýär. Tiktokda görýän bolsaň aşak goýun Instagramda goýan bolsaň ýüzüne ýapyşdyryp goýaryn Merjen diýip. Dogmy akylym? Sag boluň. Salatlarymyzyňam köpüsini şol etdi. Aýt Taňry geçjek ýalkasyn. dur-da. Ýok ýöne men opşy aýtýan. Merjen enje etdi. Aýt geçjek aýry. Bana dünyanın en güzel çiçeğini göster deseler, annemi gösteririm. Bana cenneti tarif et deseler, annemi tarif ederim. Hastalıkta, sağlıkta, mutlulukta aklıma hep ilk annem gelir. Annem taşı suyla kaynatsa çorba olur, bana bir gülse dünya benim olur. Ama annem varsa sarılırsın, yoksa dağılırsın. Anneler, iyi ki varsınız. İçinden bir zat geýmeli makylym. Ýok, göl üstünden. Hä, bu nememi? Nakitka. Içinden ýaşyl ştap, bu ştaplar. Atlas. Hawa. Ana şu, şu näme? Şu ýaşyl Ýo, ýöne şu şu wagt häzir has haýsy neme bolsa özüm aljak. Bu da şomy? Şu içi de. İkisi meňzeş. Ýok, sen daşy. Hä, gör, gülädi. Men muny geýäýin. Senem muny geý. Sag bol gülüm. Gelişýär. Maňa şo gelişýär-de. Maňa? Hä, maňa gelişýär. Ýok, gowy Saňa da bok diýip bolsun. Hä, bilemok. Içinden ak geýmelimikä ýa? Öz reňkinden. Sag bol Mahymjan. Spasibo gülüm. Taňry ýalkasyn. Ana kak ras toýum bar şu. Aladuşkaň toýuna men oç köýnek taýynap oturandyryn. Şeýlemi? Ana. Ony mähirden kägeýäý. Çyndanam, menem şo berkarara gidip barýadym-da. Merjene biri öçür diýsin indi. Şu wagt Batyr bilen otyrsa, hä. Şu gün 300-e golaý podpisçigim geldi. Ýörite sylap, hormatlap, hä. Düýn öýländen bäri jaň edip Jaň adres edip adres soradylar. Goňşular bilen barýas. Hawa, gaty kän ullakan gelnejeler, ýaş gelinler, gyzjagazlar gaty kän adam. Aý Melek. Git-ä daş taýdan gürläp durkam. Ondan soň. Aga şu wagt edip oturan herekedine Awa bulaň agzyny ýumdurdyň olam nätdi durdy. Hawa, ona hiç bolýa. Ondan soň maraşyp geldiler gaýsy. Taňry ýalkasyn akylym. Ylga Hatyja jan, ylga. Sag bol akylym. Siz ýylyňyza hormatyňyza. Aý. Sagamasa ýöne başagaý boldum biraz. Kabul bolsun çyndan. Ana, saňa podarka getiripdirler eje. Maňa da getirdiňmi? Jan, sag bol Mahmytjan. Taňry ýalkasyn men muny gowy geýer. Kak ras toý eşik gözläp ýördük. Gowumysyňyz joýalar? Kamera alýaňmy surata şoňa görä hereket edeli. Kamera. Jahan geläý. Heläm duruberelimi? Hawa. Ýöne. Boldumy indi sagra? Hawa. Sag bol. Eje sag bol. Hemme kişi berdik. Kabul bolsun diýdi. Neme kimi ýatlan bolsaň alyna barsyn Allajan. Hawa kabul bolsun Taňry ýalkasyn biz gitdik. Eje. Men Hydyr elimden gelen budur menden az görme gaplaňy ýuwdum. Sen gaplaňy ýuwduň klýonkaňy arassaladym. Ine biz myhmanlar gaýdyp barýas. Sag bol sag bol. Sag bol sag bol. Döwletiň artsyn. Döwletiň artsyn. Almaýan, almaýan. Ýör Güleş, haýdaly. Ýol barsyňa zatlaryňy çöpläber. Aýtjan gitdim men. Energetika diýmek Şu wagt bar-a, size bir zat aýdaýyn. Çykdyk inime. Ýaňky Hudaý bol, joralam bar ana, Güleşdir, Jakgy, Merjen, Azatuşka, Batyram ýolda gelýär. Garaz ýaňky kollektiw geldik Hurma kafe. Hurma kafede geldik menem ine şu köýnekde geldim-de ine gowy köýnek aslynda maňa seredeňizde ýöne bir podpisçigim bar eken şu taýda maňa bilýäňmi näme diýdi Merjen türkde seni gowja gyzyň näme boldy saňa diýdi. Şypbyjagymam arzyny şypbyk akylym. Daga menä iýjek başlajak. Iýiber bismillah rahman rahim diýjek bolýan zadym Hurma kafeň ýörite mantysyny iýmäne geldim. Ina Hudaý bar reklama däl. Çynym bilen. Gel akylym. Arkaň kyýalak bolmasa-da. Dinara şu köýnekde geldi. Dinaram diýar ýok. Nirde diýýäne? Gel saňa Biziňkiler bärde. Dinaram geç. Çykan ýeri sen beýläk geçmeli bolýaň. Ýa-da bärik geçmeli aňryk geçjek. Şu gelen myhmanlary men getirdim şu tak. Aý hemmesi maýka, mazaçka, garaz hemmesi bar. Men getirdim diýýär. Arkaýyn iýip içiň ediň. Şot menden. Ýok, men men töleýän şuny. Arkaýyn oturyň. Ýok, özüm töleýän. Men myhmanyň diýip getirdim. Men Men ýerimde otyrsyňyz, men töleýän. Ne tölejekmi? Bolýa töläýer. Oýun etdim, şeýdip oýun eder, bilemoksyň bilen. Sen bir gezekde şeý diýýärsiň. Görünjek bolýar. Ýok, boldy, men tölejek diýdim dämi? Kamerada dokazatelstwo diýdi. Hawa, tölejek diýdi dämi? Tölejek diýdi. Görem reklama, Hurma kafede garaşýar diýmän. Men bärde çörek iýýän men, hany gelin. Siz iýiberene maňa aýlyk çykanok diýdi. Merjene bir öçürdi. Şon ýaly edip kylyp 2000 manat aýlyk. Her köýnekden hem 50 diý görse şol näýip satýar? Olaň seň aýlygy işläp oturandyr. Geçse-de bolýar, geçmese-de gabyr boluň diýip oturan adamlar olaň içindäkiler. Bizem bolsa. Aý ýüzüme filtr düşürdiň ýok bol. Boldumy? Şa gürlemän alyp gördüm-de şular nädýärkä diýip barsa gyýbaty goýandyr gördüňizmi? Aklym sen aýdym goýaňokmy? Ýok. Ýaňky hemme gürleşenlerem. Men bir gürläp Barsa gyzymdyrça bolup oturdylar. Beýikli gyzym prodawesler men halamazanda goýaýyn. Ýok. Aýdym goý gyzym. Goýýan. Eşitdim. Prodawesler. Köýnegiň tyrryk, köýnegiň giň diýip ýazýanlaň dykgatyna. Şu köýnegiň nemesi nesi, nesibi diýip zat bar, şoň nemesini aýdyp bereýin men size. Gyzlar. Gülälek bajylama, gelnejeleme hemmesine meňzeş şular ýaly ştapylar. Diňe maňa almandyr. Hemmesini alypdyr. Dikdirme, dikdirdipdirem, hemme zat edipdir. Ana hemme kişiňki Ana menem diýdim, näme üçin diýdim, maňa almadyň diýdim. Olar alyp diýdim, welin ýok, özüň alyber, özüňkini diýdi. Menem gynandym diýdim, maňa-da alaýmaly ekeniň diýdim. Almady. Gepiň gysga ýeri. Şemşat ejemiňki kiçi bolupdyr. Kiçi bolman, şu taýlary dar bolupdyr. Ine şu taýlary zadan. Güläleňem habary ýok. Şemşat ejeme, men geýeýin-le diýdim, giň ştaply gowy görýän diýdim. O-da, Alaý sen şony diýdi. Ene diýjek bolýan zadym, Alaý diýdi, sen şuny diýdi, maňa diýdi, täzesini alyp beräý diýdi. Täzesini tikineýin men diýdi, muny diýdi, düzedibem bolmaýar diýdi. Menem kak ras gowy boldy diýdim. Aslynda men bu köýnegi geýjekdim. Şu gün uzak gün. Ýöne hemme kişi on ýaly bolma, kelleňe, kelläňe gyňaçdaň, obyçny adam gowja neme köýnejik geý, eýle-beýle diýip şeýdip o zat etdiler meni. Paçak ýaly ştapyl geýdirdiler. Bişip-bişip öldüm akylym. Ýöne Hudaýa şükür, hiç kimi diňlemedim. Gitdim dänim, Hudaý bolyn ýarty ýerine ylgap çyka eşigimi şuny çalyşdym, geýdim, hezil edäýdim. Zato kondisioneri bar. Hezil etdirýär, galgap çyka ýörmeli. Maňa bolmaýar akylym. Men şu gün hyzmatdanam ýadamadym, zatdanam ýadamadym. Birem tanaýar-da Maral. Neme diýýär, Sähra şu hyzmatdan ýadamady-da diýýär, şu egindäkilerden ýadady diýýär. O zat, eger öwrenişsem, öwrenişýän. Menem gelinem boldum. Kak položno, türkmen gelni nähili nemesini, däbini ýerine ýetirýän bolsa, menem şony etdim ahyrym. Ýöne men öwrenişmän, öwrenişmänligim üçin şeýle. Men ýalňyş düşünme, men öwrenişmänligim üçin şeýle. Kommentariýada her kim ýazypdyr, ahyr ýarlyk tapypdyr, ahyr o zat edipdir diýip. Şonuň üçin o zat şeýle ýagdaýlar. Ýazylan zatlary okaýan hem. Hawa sen hakly zat diýipdir ýöne köp adamam şeý diýipdir aýdaýmaly keniň pylançasyna hudaýoly aşmaz diýip diýipsiňdä diýipsiňiz köpüňizemdä. Ezizim bir aý bäri aş berýäs aş berýäs aş berýäs diýip bar-a bütin Türkmenistan-a eşitdi eşitmedik ýokmyka diýýän. Şu interneti bolan-a eşitdimika diýýän. Ondan ondan öň Aş berýäs diýip taýýarlyk görýänimi görýärler, görüp dur, bilip dur. Hiç mesele ýok. Men gynanan zadymy aýdaýyn men. Bir-birimize menem oňa, oňam maňa doganymyzyň ýetmeýän ýerine biz bir-birimize ýetdik. Şeýle pikir ediň. Doganymyza ýetmeýän ýerine biz bir-birimize ýetdik-ä. Onnoň ony sen joraň hasaplamaýaň. Öýüň bir çileni hasaplanýar. Öýüň bir adamsydyr öýdýän. Onuň öýüň bir adamsy hasaplaýaň welin, onuň öýüňdäki adama neme pylançasyna Hudaý bolymydyr gelip sowuşyň diýmek meň üçin gaty boş zatmyka diýýän. Sebäbi meň o diýşim ýaly bir aý bäri aşymyz, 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 aşymyz diýýänimi görüp otyr-da. We hemme zada-da özüm ýetişýänimem görüp oturan adam ol. Diýip otyryn, ezizim, goňşy däl, golam däl, ol o taýlardan bu taý joram diýýän. Doganymyzyň ýetmeýän ýerine bir-birimize ýetişýän joram diýýän. Onnoň men çüslügini aýdyp, agaý, pylan, aý, onda o joralyk bolmaz-a, ezizim. Ol joralyk bolmaz-a ol. Meň pikirim. Ýöne her kimem diýipdir, sen on ýaly zady bileňok, kä kişi bilýär diýipdir. Ýöne belki-de, belki-de akylym. Olam bolup biler. Men ýaly däl bol. Gürrüň bereýinmi akylym. Bu gün kelläňizem çişirdim, bagyşlaň meni-de. Bir gün bir ýerde işledim. Hä, işledim, işlän ýerimde bir gyz bilen jora boldum, tanyşdym, gatnaşdym. Gowy günler geçirdik. Garaz, dört-bäş ýyl jora bolduk. Onnoň men ol işden aýryldym, şondan soňam gatnaşdyk. Onnoň bilýäňiz-ä menden uly doganym aýryldy, 91-nji ýyl oglan doganym aýryldy. Habaram etdirdim, kyrkyny, aýyny, ýylyny, hemme zadyny habar etdirdim, ýaňky gyz gelmedi. Umuman gelmedi. Hiç zadyna gelmedi ýöne. Ondan soň doganymdan bir ýyl iki aý soňam men durmuşa çykdym. Men durmuşa çykdymda elbetde aýtmadym. Ondan soň bir aý geçdi, gün geçdi, bir bazarda görüşdim ýaňky joram bilen. Sögüş, urşam ýok men ýöne süýşdüm gyra. Onuň ýaňky bilen görüşdim welin, onuň ýaňky meni gyňaçly zatly gördi-de, şu wagt Aýmelege-de göwreli öýtýän, ýalňyşmasam ýöne gyňaçlydy. Agy diýdi, durmuşa çykdyňmy gyz diýdi maňa. Menem diýdim, hawa diýdim welin. Gaçyp gitdiňmi, nä toýuň aýtmadyň diýdi. Menem, men aýtmadym diýdim. Näme üçin diýdi. Sen meň diýdim, doganym aýrylanda gelmediň-ä diýdim. Aý, şo wagt diýdi, pylan diýdi, gullukdan geldi diýdi, şoňa gitdim dagy, ýadymdan çykyp diýdi, neme etdim diýdi. Hä diýdim. Ýasymda gelmedik diýdim, toýumda seni başyma ýapaýynmy diýdim, Gülşat jan diýdim. Sen näme deýin men toýumda diýdim. Toýumda diýdim, hemme kişi gelýär, sowuşyp gidýär. Indi ýasymda ýokkaň men seni toýda gözüme sokaýynmy men seni diýdim. Şodur şodur ne şo taýda nomeryňy ber diýdim. Nomerem bermedim, almadymam, bermedim gatnaşygy üzüm. Ýasyňda görünmeýän adam Hudaý bolyňda toýda-da gelmesine diýdim. Toýa garrama ýok. Çyk gitmedim men gül ýalak toý etdim. Gatam gowy toý etdim. Ýöne aýtmadym. Aýtmaýanam. Şon ýaly akylam kelläňizi jejirdim ýöne toýa garrama ýok. Her kim toýuňada gelýä. Ondan soň toýda gelmeseler borla diýýän. Bäbek toýuňda gelerin ýa şeýle. Ýöne tanyş biliş hemme gatnaşýan adamlamyň hökman ýas bolsun, hudaý bolsun. Tanamasamam şeýle iden tanaryn bolmasa tanaýan tanaýandyr meni. Hökman bir eýe aýagymy epläp çyka görnüp ýüregiňe gar ýagsyn diýip gaýdýan akylym hökmanam. Sebäbi bar-a kakam aýyrly, enem aýyrly, oglan doganym aýyrla. Men ýas diýilýän zady gaty men gowy bilýän akylym. Toýda hiç kime garaşaňok ýasda ýöne gözüňi gapa dikip oturýan eken adam pahy. Bir hili medet isleýäň şo gelýän adamdan-aý. Şonuň üçin men o zady gaty gowy bilýän.